Salam, mehriban talipler. Kanalyma geleniňiz üçin köp sag bolan. Mehriban talipler, bugun meniň aşganamda siziň üçin aňsat il ýeterli naharlaryň biri. Talip oglumdan kätelerine näme nahar pişirendiklerini soraýan. Şonu olar köplenç şu nahary görkezýärler. Görşüňiz ýaly ýönekeýje, towuk, kartoşka, soğan, hemde pomidor goýulmasy, üsümlik ýagy bar. Ýöne tagamly nahardygy görnüp dur. Diýmek, talipler üçin illeterli bolmaly hemde pişirmesi aňsat bolmaly. Hemen gerekli önümleri dograk koydum. Sarımsak isleňize bagly, pomidor ýok bolsa, oň ýerine pomidor goýulmasyny suwa garyp goşup bilersiňiz. Men 3 adama ýeterlik ölçegde taýýarlaýaryn dedem, öz sanyňyza görä azaldyp köpeldip bilersiňiz. Üýde bar bolsa, başga önümlerem goşup bilersiňiz. Misal üçin, menne üýde badamjan hemde kabak bar eken, onam goşdum. İki sancak kömelegem tapdym. Inni bolsa islege göre dud, burç, hemde dürli, isli, gowy otlardan hemde güne bakar ýagyny goýup gaşdyryp, eger wagtyňyz bolsa, ýarym sagat, 1 sagat goýsaň gowy bolýar. Inni bolsa howurpeçiň tawasyna goýmaly. Eger çorbasy guragrak bolmagan isleseňiz, onda ýalpagrak tawa ulanyň. Sonra 30-35 minut ýaly 170-180 derecede pişiriň. Ondan sonra bolsa gyzarýança 220-230 derecede pişiriň. Sebäbi içindäki towuk gowy pişmeli. Men arasyna mikro ýagyny oklaşdyrdym. Başyndan oklasam da bolýar. Bulam öz isleňize bagly. Oklamasaňyzam bolýar. Eger bar bolsa üstüne peýnir sepeleseňem gowy bolýar. Ine mehriban talipler, meniň bu videom siz üçin peýdaly bolandyr diýip umyt edýän. Okuwlaryňyzy sagaman awray bilen guturup, üýleriňizde ilymly, bilimli adamlar bolup dolanyp gelmeňizi dilek edýän. Enatalaryňyzy gowandyryp, begendirip duruň. Enatalaryňyza ýygy-ýygydan jaň edip ýazyp duruň. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolan. Goý beýik biri bar, siziň her biriňizi öz penatyna aman saklasyn.